Arkadaş şäheriniň taryhy ülkeni öwrenş muzeýinde Beýikýüpük ýolunyň ugruna ýerleşen taryhy sebitden Daşol vilayatynyň Saparmana Türkmen şahadyna etranyň ýaşaýjylary tarapyndan ýüze çykarylan gadymy Horizm şaharlar döwletine degişli bolan diýilip çak edilýän 18 sany altyn teňelen we kümüş teňe bölekleriniň tapylmagy münasibetli dawara geçirildi. Dawaranyň başynda bu gymmatlyklar muzeýe dawaral ýagdaýda gowşuruldy. Bu taryhy wakanyň bugünkü dawarala açylan medeniýet hepdeliginiň çäklerini geçirilmeginde çuňur many bar. Muzeýiň işgärleri döredilýän şeýle şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz hemem gahrman arkadagymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Soňra bu ýerde taryhy gymmatlyklaryň ýüze çykarylmagyna özleriniň salamly goşuntlaryny goşan etranyň ýaşaýjylaryna hormatly prezidentimiziň adynyň gymmat bahal sowatlary goşurly. Soňra bu muzeýde muzeý gymmatlyklaryny hasaba almak we gorap saklamak goýunça dünýä tejribesiniň mümkinçilikleri atly iş maslahaty geçirildi. İş maslahatyna bu ugry degişli çykyşlara giň orun berildi. Medeniýet pudugyny munun elegem ösdürmek meseleleri şol sany muzeý işini kemilleşdirmek we dogry waplaşdyrmagyň usuliýetini guramak bilen baglanyşykly meseleler hunermenliň eden çykyşlarynyň esasy mowzugyna öwrüldi. Maslahatyň çäginde milli meden mirasymyzy gorap saklamakda hemem wagt etmekde ýurdumyzyň muzeýleriniň alyp barýan işi bilen tanışdyrýan wize şekiller görkezilip täsirli maglumatlar berildi. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkyn şu döwrüne soňky ýyllarda muzeýlerin gaznasyndaky gymmatlyklaryň artdyrylanyny bellenildi. Mälim bolşaly Daşol vilayatynyň Saparmana Türkmenbaşy etranyň döwkesen geňişliginde ýaşaýjylar tarapyndan 18 sany altyn, 3 sany kümüş teňeler, şeýle-de 61 sany altyn teňäniň bölekleri we 8 sany dürli renkli tapanylar ýüze çykaryldy. Türkmenistanyň taryh we medeniýet ýaşaýjylar gorumak, öwrenmek hem rejelemek baradaky milli müdürlüğiniň alymlarynyň we hunermenleriniň Ilmar Akademiýasynyň eşgärleri bilen birlikde geçiren deslapky öwrenş işleriniň netijesinde käbir altyn teňeleriň ýüzünde Horizm şaharlar döwletiniň hökümdary Sultan Allaýeddin Muhammediň we oň kakasy Sultan Tekeşiň atlarynyň ýazylanyny anyklanyldy. Alymlaryň çaklamalaryna görä bu teňeler könürgençli türkmenligiň guran kuwatly döwletiniň 10-13 asyrlaryň başynda gullap esen döwri bilen baglydyr. Gahrman arkadagymyzyň Türkmenistan Beýikýüpük ýolunyň ýüregi atly kitabyna belleşýäli hut şol döwürde könürgen şäheri esasy kerwen ýolunyň möhüm çatragyna yerleşmek bilen Gunwatar we Gunnogor döwletleriniň ykdysadyýatynyň ösmegine täsirini ýetiren iri sowda aragatnaşyk ýollaryny herekete getirýän kuwatly merkeze urly. Täze tapanylar bolsa türkmen halkynyň milli lideriniň kitabyna beýan edilýän taryhy maglumatlaryň üstüne ýetirýär. Dawarada çykyş edenler bu gymmatly tapanylaryň muzeýiň gaznasyna gymmatlyklaryň hataryny artdyrýan, taryhy gymmatlyk bolup durýanyny nyktadylar. Olar özüne taryhy maglumatlar jemleýärler. Şoňra da bu ugurda geljekde alınıp barjak işler taryhy meden gymmatlyklarymy gorap saklamak, olary ilmi taýdyny öwrenmek we geljek nesillerimize ýetirmek wagtynda öwren möhümdir diýip dawarada çykyş edenler bellediler. Döwletimizde muzeý işini ösdürmek uguruna alınıp barýan siýasat barada durup geçen gatnaşyjylar diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem umumy adamzat ähmiýetli medeni taryh gymmatlyklaryň uly toplumynyň bardygyny bellediler. Bu ugurda döwlet tarapyndan berilýän himayet gollawlar üçin dawara gatnaşyjylar gahrman arkadagymyzy we arkadaly gahrman serdarymyzy tüý sürekden hoşallyklaryny bildirdiler. Munun başga-da muzeý işini sany ulgun mesasyna kemilleşdirmek, hormatly prezidentimiziň ýaş nesilleri watançylyk we belend adamkärçilik ruhuny terbiýelemek baradaky öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek boýunça gyzykly pikir alşmalar boldy. 5000 ýyla uzayan türkmen halkynyň taryhy öz oşly däpde sory, täze ýamdaky ýurdumyzyň ýeten ägirt uly sepkitleri bulan ählisi baý muzeý gymmatlyklaryna öz beýany tapýar. Wize ýazgylary bilen utgaşan çykyşlarda bellenşýäli, öňde barjy tehnologiýalaryň we täzeçil usullaryň ornaşdyrylmagyň netijesinde virtual seýahatlar arkaly muzeý gymmatlyklary bilen gyzyklanýanlaryň sany barhartya. Muzeý oýlap tapyşlaryny ösdürmekde we ilmi işler taýýarlamakda sany ulgamyň mümkinçilikleri işçiň ulanylýar. Çäreňiň dowamyny täze usullar arkaly muzeý gymmatlyklaryny hasaba almak we gorap saklamak boýunça dünýä tejribesiniň mümkinçiliklerini öwrenmäge bagyşlanan usuly sapaklar guruldy. Milli sunugat halkyň dörejilik zekiniň binagärligiň we hekeltaraşlygyň, hunermen zergärligiň, kuýdegärligiň, demirçi usulyň, dokmaçylygyň, tikinçiligiň, gurulşykçylygyň, netçärçiligiň we beýlekligiň huner däpleriniň ara baglanşygy esasynda ösüpdir. Edil halk dörejiliginiň nagyşlarynyň ilhamdan we arzu hyýallan dokulan nepis haly ýaly milli medeniýetimiz baý taryhy, edebi, saz we çeperçilik mirasyň şol sany şaýsep ýasamak sunugatynyň halk dörejiliginiň we hunermençiliginiň däp desturlarynyň iň gowlaryny özüne jemläpdir.
Matlatyň ahyrına oňa gatnaşlar medeniýet ulgamyna ýetilýän belen sebgitler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemem hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza özleriniň hoşallyklaryny beýan etdiler.